Häzirki döwürde sagdyn durmuş ýörelgeleriniň işçiň tarapdary gahrman arkadagymyzyň milli sport ulgamyna ýaýbanlandyran özgertmeleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde türkmen sporty ösüşiň täze derejesine çykdy. Mihman yurdumyzda saparda bolmagyň çäklerine Koreýanyň Taekwondo Federasiýasynyň gahrman arkadagymyda Taekwondo'nyň iň ýokary ustatyk derejesini 9-njy danyň degişli sertifikatynyň hemde şu derejäniň ýörüýte Taekwondo sport lybasynyň gowşurylandygyny uly buýsanç bilen habar berdi. Munyň özi yurdumyzda sportyň olimpiýa görnüşleriniň ösdürilmegi ugruna ýyly giderli alad edýän gahrman arkadagymyzyň tagallatyna berilen ýokary bahadyr. Koreya Respublikasynyň Kukkibon Taekwondo Federasiýasynyň ýol başçysy Chon Kap-kil sporty dünýäde giňden wagt etmekde. Sportyň dürli görnüşleri bilen ýygy meşgullanyp, bu urda ýaşlary göreldi bolmakda. Şeýle hem Türkmenistanyň Taekwondony ösdürmekde bitiren hyzmatlarynyň ýokary derejä münasipdigini aýratyndy. Munyň özi paragatçylygyň iýiş tökümine ikrar edilen sportyň ösdürilmegi ugruna edilýän tagallanyň aýdyn netijesidir. Chon Kap-kil Olimpiýa şäherçiginiň binalarynyň enjamlaşdyrylyşyna, aýratynam onuň başabaş töwüş tunugaty toplumynyň derejesine we bu ýerde döredilen mümkinçiliklere ýokary baha berdi. Mihmanyň belleýişi ýaly toplumyň enjamlaşdyrylyşy, onuň zalaryna türgenleşikleri we halkara ýarşlaryny geçirmek üçin döredilen şertler ýokary halkara görkezjilerine laýyk gelýär. Munyň özi Türkmenistana ýokary netijeli sportyň, şol sanyna onuň olimpiýa görnüşleriniň hemme tarapdan ösdürilmegine döwlet derejesinde tagalla edilýändigini görkezýär. Duşuň dowamyna türkmen türgenleri Koreya Respublikasynyň Kukkibon Taekwondo Federasiýasynyň ýol başçysy bilen sportyň bu görnüşiniň taryhy ösüşi we onuň häzirki döwürde ýeten derejesi boýunça pikir alşdylar. Bellenşi ýaly şeýle duşuklaryň geçirilmegi türgenliň tejribe toplamaklaryna we olaň ustatyk derejesiniň ýokarlanmagyna ähmiýetli urgat taplanýar. Şuunlar bolsa yurdumyzyň taekwondoçy türgenleri Malaziýa Respublikasyna geçirijek Aziýa çempionatyna gatnaşmaga taýýarlyk görýärler. Olar öňde boljak ýarşlara taýýarlyk çäklerini, degişli türgenleşiklerini paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiginiň başabaş töwüş tunugaty toplumyna geçirýärler. Chon Kap-kil türkmen topragyna bellerlen mihman töýerlik we saparyň çäklerine meýilleşdirilen çäreliň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin gahrman arkadagymyzy hemde arkadagy gahrman serdarymyda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Şeýle hem ol türkmen taekwondoçylarynyň döredilen ýokary derejeli mümkinçiliklerden iýçiň peýdalanyp, belen tepkitleri eýilecekdiklerini ynam bildirdi.